Yeriň pestinne. Özü gallaç. Nirde garip adamlar. Köňlü bile gezer yeriň pestinne. Birin ike kesip süýtden dadanlar. Yatsam diyer. Nokra deriň üstünne. Yaradypdyr Huda. Ýagşy ýamany. Bir neçeler tapmaz iýmäge nany. Bir neçeler geýer atlasdan dony. Kimseleri görseň köne possunna. Süýtgora bu dünýä dürli döwranlar. Gariplere göýe otly zyndanlar. Eklenç üçin dideleri girýänler. Sytky imannadyr. Köňlü dostunna. Bay diýip bakmaň bahyllaryň ýüzüne. Amal etmäň her namardyň sözüne. Köp ýalbaryň, biri baryň özüne. Şeytan geder ol imanyň kassyna. Sen özüň bihabar bolma zelili. Ölüme tapmady Lukman delili. Elmidam çağırgyl, Kadir Celili. Ança ärler ýatyr yeriň astynda.